Hazrat Umar bin Abdülaziz rahmetullah aleyhi bir ketdi bir yaxşı kişi öten. Bunun avlatları 11 avladı batı diyor. 11 avladı. Şu 11 avladı bunun her kaysysı her bir velayete vali boldu diyor. Her bir velayete vali boldu. Merdimler bunların avlatlarından hili hoştu. Nadip vali boldu bulundu. Buna aydıptır. Umar bin Abdülaziz rahmetullah aleyhinin ölecek vakti geldi diyor. Son buna merdimler var bayttı diyor. Ey Umar bin Abdülaziz, senin ölecek vaktin kolay geldi. Sen avlatlarını näme goýup barýarsyň ýygyňda diýdi. Avlatlaryňy näme goýup barýarsyň? Öňdäki tüküden paşalar, öňdäki tüküden kitleler avlatlaryny baýady kitdi. Guraw jaý gurşap ber kitdi avlatlaryna. Dumendiler, simendiler, çarmendiler jaý gurşap ber kitdi. Sen näme etdiň awladyňa? Onda Umar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhi ki men hiç tadim edemiyor avlatlarıma diýdi. Onda senin avlatlarynyň gedaýçylyk eder diýdi. Senin avlatların 50 serip merdimlerin işiklerine çapalar diýdi. Sen näme üçin avlatlaryň üçin bir zat goýup baraň ýok diýip muňa geplediler diýor. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhi aýtdy diýor, men bir turudyň diýdi diýor. Öljek ýerlerinde meni bir turudyňlar. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhi tek ettirdiler diýor. Tek edenden soň ýüzleri jok gudul boldy gaharna diýor. Gaýdyp şu gepiň aýtma diýdi diýor. Men awlatlarym üçin ýaxşylyk eden bolsam bisa, menin awlatlarym dünýäde ýaxşylyk öwrenen bolsa, ýaxşylyk talim alan bolsa, onda bisa Allah onuň eýesi diýdi, awlatlarymyň diýdi. Allah yetewella salihin, ýaxşylaryň eýesi Allah diýdi. Men awlatlarymdan hiç gamym ýok diýdi. Allah oňa eýe bolar diýdi. Allah oňa işini öýdi gurşar diýdi. Hiç gamym ýok meniň diýdi. Agar meniň awlatlarym şu dünýäde yaramazlygy öwrenen bolsa, ýaxşylyk eden ýok bolsa, yaramazlyk etjen bolsa, onda bir sebinin işimim yok ol diýdi, näme de şo bolsun diýdi. Ana Umar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhi vefat edenden soň ulamalar aýdypdyr ki, ol hakimler ki, ol paşalar ki, awlatlaryna jaý gurşap berkitdiler, hökümeti puldan, ha ol beytul maldan, garaman ona hıyanet edip, awlatlaryny baýady kitdiler, awlatlaryny jaý gurşap berdiler. Ana ol awlatlar bise diyor, mescit camilerin işiginde gidaýçylyk edip oturanyny gördük biller diyor. Öýler bolmasy paşazada te, paşanyň awlatlary te, şekil ketde mescidin işiginde gidaýçylyk edip oturanyny gördük diyor. Lekin Umar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhi'nin awlatlaryny gördük diyor. Ana bularyň awlatlary bise diyor, her jaýda bir wali bolup oturanyny gördük diyor. 11 awlady, 11 velayetde wali bolup oturanyny gördük biller diyor. Anında şu şekilde hasanat etsek, ýaxşylyk etsek, awlatlarymyza ýaxşylyk öwretsek, biziň awlatlarymyzyň eýesi Allah boljak eken. Hiç gamynda bolmaly däsen. Awlatlarymyza jaý gurşap berjek biller derbederu, hak beseru yok. Allah mihriban. Biz awlatlarymyzy ýaxşylyk edip bereliň, olar namaza talim bereliň, sadaka talim bereliň, ýaxşylyk etmeklige talim bereliň. İnşallah awladymyzyň işi ödünden ödü bolar. Onuň gamyna düşüp bermäň, jaý gurşap berjek ýa ketde howly gurşap berjek, awgar bolup, kardar bolup, merdimden derbeder suutkorlyk edip bu, ýa şekil haram jemla bu. Olar awlatlarymyz hoş bolsun billeriň ýydymyzda. Ýok. Sen awlatlaryňy jepa eden adam bolýarsyň onda ha. Onda seniň etjek işiň näme eken awlatlaryňy mana şu şekil ýaxşy nertelere targip bermeli. Sadaka bermeklige, ýaxşylyk etmeklige, namaz okuýmaklyga. Aýanda da billeriň awlatlarymyz inşallah Allah eýe boljak eken. Hepçiran Umar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhi'nin awlatlaryna gara Allah näde eýe boldy? Ki olaryň her bir awladyny Allah Taala her bir velayete wali aýlandyrdy. Amma ol awlatlary ki atalaryňa ýaxşylyk etdiler, meselen jaý gurşap berdiler, wezife berdiler. Awladym meniň dünýäde har etmesin diýip beytul mala hifazet etdiler, öte hıyanet etdiler. Ana bu şekilde paşalaryň awlatlary tegedaý boldy. O şekilde paşalaryň awlatlary harudar boldy. Şonuň üçin ulamalar aýdypdyr ki onda insan baýat zuhd ihtiýar etmeli. Ýaxşy adamlaryň awlatlary zuhd ihtiýar etýär diýipdir. Harun Reşid öýde bir halifa diýipdir. Bu halifanyň bir ogly baty, köp bir hasin ogly te. Köp bir ýaxşy ibadet etýär, taat etýär diýor. Lekin Harun Reşid öýde halifa, öýde bir paşa. Lekin bunun awlady bise sadalykla zindegalyk etýär eken. Geýýän kalalary hemmesi ýamakly kala. Bir paşanyň awladynyň geýýän zadyny geýýän ýok diýor. Soň bir gün diyor, bul paşahana gelip bunun oğlunu görüp diyor, merdimler aýtdy diyor. Harun Reşid sahip, sen awladyňa bir talim bergin, awladyňa bir terbiye bergin, şuna bir abay etkin diýdi. A senin awladyň merdimiň paşalaryň awlady şekilde bir ýaxşyja bolsun diýdi. Anaý kala geýsin diýdi. Amun ýanak sada awlatlara meňdeş bolup bermesin diýdi. Paşanyň awlady ýanak bir bolsun, sen awladyň bir abaya şuna diýdi. Soň Harun Reşid
rahmetullahi aleyhi oğluna aytdı diyor. Oğlum sen meni merdimlerin içinde şunu yaman har ettin deydi. Paşahanamda meni sen köp bir har ettin deydi. Zelil ettin deydi. Indiden bu ýaly sen deydi. Dogry gezjek bolsaň gez deydi. Bolmasa sen çykyp baraň tek meni öýümden deydi. Paşahanadan bir çyk sen deydi. Onda Harun Reşid'in oğlu aytdı diyor. Ata menim şunu aýdaýyn diýip ýötüm sana deydi. Ki men musafirliğe şowkum ba, talimi dine şowkum ba, men ilim hasyl etmeklige şowkum ba, ilim okuyjak bir medrese barym, bir jaýa barym. Ana meni sen göber diýip meni ol aýdaýyn diýip ýötüm sana diýdi. Harun Reşid'in gepine aýdy, eşitip bul oglan gaýtdy diýyor oglu diýyor. Ana gaýdandan soň bul enesine aýtdy diýyor. Harun Reşid öz aýalyna aýtdy, ol oglanyň enesi bolýar. Mena sen ogluňa şö diýdim. Onda enes aýtdy diýyor, gep onda ärim sopym ötüpdirinde. Ha gepin halas bolupdyr diýdi. Nahat esde bul oglunyň bilen aýdanmy diýdi. Soň ýaky Harun Reşid'in ogluna aýtdy diýyor. Ýaky enese oglum şunýany gep sen şörde paşahana dindegalyk etsen bolmazmy? Onda aýtdy diýär men paşahana dindegalyk edip bilmiyorum. Men paşahana dindegalyk hallam ýok, sadalyk dindegalyk halýyorum, zuhud dindegalyk halýyorum, takwalyk dindegalyk halýyorum diýdi. Onda enes aýtdy ki onda mejbur teretjek bolsaň onda bir Kur'an-ı Şerif bereyin men sana. Bunu bilse deydi okuyup görgün hemişe oğlum deydi. Kur'an adı misal bereyin sana şunu okuyup görgün deydi. Eline bir yuduk çağat bereyin deydi. Bu yuduğa hem kayti deruratın buna pila deruratına masraf etsen deydi. Ana şöydüp ya Harun Reşid'in oğlu zuhud ihtiyar edip, takvalı ihtiyar edip şu atasının paşahanatını taşlak kayıttı diyor. Ana biz hem avlatlarımıza şu şekilde talim-u terbiye versek, zuhud ihtiyar ettirsek, takvalı ihtiyar ettirsek, mescide getirip namaz okuttursak, mescide şunun için ediliyor, avlatlarına da edep etmek için edep öğretecek bolsanız yaşlıktan şu mescidlere katına da öğretin. Mescidin köçesini bir görsün, mescidin iyişini bir görsün, mescide barsın. Son ayında da kettelenden son şola avlatlar bir namaz bolup gitçiyorsun. Namaza gelen yoklar, mescide gelen yoklar. Gelat adam uyulacak biçaralar. Şol jahatlarında da ibadetin ayı bol musulmanlar. Taatın ayı bol. Şol aylarda biller ibadet köp edelim, taat köp edelim.